السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف وكرم بلن قبول دبتا همانذا إيلون إتشرينذ دوث يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ دنيا وآخر سعادت قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. Xuday Taala yurdumuzda parahat, vatanımızda emniyet, ağzıbirçilik, aramış ve asayişte, bol nığmatta, berekette saklasın inşallah. Beyik pek Allah Taala'nın köklemegi bilen geçen hefteler içeli Peygamberimizin mübarek yaşı 52. yaşa yetipdi. Aham Medine-i Münevvere'den dehlap 6 tane cavan oğlan 6'cığı da bilece Peygamberimizin mübarek huzurundan Müslüman olup, mümin olup, Peygamberimizin sahabası olup, 6 cavan oğlan olup Medine-i Münevvere'ye gittiler. Aham 12 yılı Peygamberimizin mübarek yaşı 52. yaşa yetenne 12 nefer olup geldiler. Medine-i Münevvere'de de kan Peygamberimizin her öyde gurrunu olup kalıptır. 12 yıl gelirlerine 12 nefer olup geliptirler. Aham Peygamberimiz de onlara beyat ediptir, kol alıptır, vaade dişiptirler. Geçen hafta geçen gurrunun neşile. Peygamberimiz neyme vaade etti, şu gurrununu tamam ediptik. Onlara aytti, mümin Müslüman mollunuz, inden meylek, beyik Allah Taala şerik getirmeli değil, zina etmeli değil, oğurluk etmeli değil, töhmet birinin etmediği işini yapmalı değil, evlat oğul gıydı öldürmeli değil, ve din buyruğundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de buyruğundan çıkmalı deyip de onu da bolya baş üstüne deyip beyat edip kol verip vaadeleşiptirler. İnni şoň bir kysgajyk aňyrty bir 4-5 dakykada bir dersini aýdyly, inşallah hem gurrun ýydyny alyp gider. Ey imanly dogallar, ey mümin Müslüman dogallar. Görünüp duran dersçi. Peygamberimiz inni Medine-i Münevvere'den gelip 12 nefer Müslüman bolanna iman kelimesini aytdyňyz, inni bolluşyna qaýym durun diýip şolary ýola sallymy, ýa-da başga zatlarda beyat aldymy? Başga zatlarda boýunlaryny dakdymy? Dakdy. Näme diýdi? Ýan geçti. Geçen heftede geçti. İmana girdiňizmi hawa? İnden meylek oğurluk etmeli değil, zina etmeli değil,
evlat öldürmeli değil, töhmet yapmalı değil, Peygamberin diyeninden çıkmalı değilliği aytdy. Yani o menne bilýän Hudaýyň hakdygyny, menne bilýän Peýgamberiň hakdygyny nipde galamaly däl diýdi. Yoksa ey imanly dogallar, şu girip birin kafir bara, kafir ha, şoda bilýär Hudaýyň hakdygyny, şoda bilýär Rasulullahyň hakdygyny. Haýsy bir kafir bilmeýän şu mahallaçyly Qur'anyň azamatyndan habarsyz galypdyr. Haýsy bir kafir şu mahallaçyly akly satmajak beýik Allahyň hakdygyny. Haýsy bir kellesinde şuur fehmi ba adam bilmejek Rasulullahyň hak peýgamberdigini. Hemmesi bilýär hakdygyny. Emme şolaň hükmüniň etegine biz girmeýäs diýeli. Şoň adyna kafir diýeli. Allah şoň adyna kafir diýer. Hükmüniň etegine girmeýäs. Hudaýyň hakimdigini kabul etmeýäs diýen adama kafir diýilýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Siz imana girdiňiz dämi? Inniden beýlek Hudaýyň hakimdigini boýun alyň diýipdir. Ýagşyja bilmeli görüňiz. Inniden beýlek hele ýerkek gatışmaly däl diýipdir. Näme diýip? Şon Hudaý hakim we beýik Allah edmeň diýip yaradan qadir Allah aýtýar diýip boýunlaryna da kypdyr. İmana girdiňizmi diýekene bolýa Allah ýaryňyz diýmendir. Boyunlaryna bir tofor bir etmeli däl işleri Hudaý aýtýar diýip boyunlaryna da kypdyr. Ellerinden tutup inniden meýlek edmeli däl haşy işleri diýipdir. Onu da baş üstüne diýipdirler. Bolýa ya Rasulullah etmers diýipdirler. Yan qızatlar haram işleri. Ey imanly dogallar, hele ýerkek gatışmak ýanak bir haram zatda. Men wa'da etdim 4-5 dagdan geçirjek gaş ders almaly zady. İlünimiziň içinde näme diýip biz utanmaly? Hudaý meni şiratdan gaýtardy diýmege. Bir neçe ýaşaýyşlar wa ilünimiziň içinde, meselen näçe hanawada biterdi garynnaşla. Biri-biriniň arasynda üýşenne, şo namaz okuyan edipli sagda, şolaň içinde namazyny dogry okuyup bilenak, ya iman ya hatta Hudaý diýip şunu keplep bilenak da. Hudaýdan kepleýe bir de diýdirmejek bolup. Aya iman maýşy? Allah'dan keplep bilenak. Näme şu Allah'dan keplese gapdalyndan derrew gurrun murady, izit birady aýdylar. O senne ahun mollaň molla bolanyňmy diýler diýip Rabbim Allah'dan keplep bilenak. Yok bolmady. Rabbim Allah'dan keplenmejek bolsa gaty bir hyjalata düşürjek gurrundyr. Bil men imandan aýrar diýip biljekkä bu gurrun. Ýöne görünüp duran men imanyň kabul edýän zada däl. Rabbim Allah diýmek dagy bir öýdi bir izzet dämi? Öýdi bir serbulendi dämi? Öýdi bir iftihar dämi? Rabbim palany däha. Rabbim dünýe däha. Rabbim bir özümiz ýal adam däha. Rabbim Allah diýmek. Ilmynna kamil, azamatynna kamil, gudratynna kamil, rahmatynna kamil, adynna kamil, zatynna kamil, sıfatynna kamil bolan beýik Allah men Rabbim diýmek ha. Şo haram iş etmejek bolanna Hudaýym şunu menden nehyetdi diýmäge bir toforla çekinýär. Belki tamam iftihar bilen yanqı peýgamberimiz boyunlaryna da kypdyr. İmanyň içine girdiňiz dämi? Innişi hele ýerkek gatışmak ýa-şa haram zatla boljak bolsa, ýok men imanyň içinde Rabbim Allah bu zatdan meni gaýtardy diýip de durmalydyr. Ahun aýtdy, molla aýtdy, bu urunlardan çykaýlyň kenara. Rabbim Allah aýtdy bu uruny. Hudaýym men musulman edmedi diýmeli. Inha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 nefer Medine'den musulman bolanlaryna boyunlaryna imany daqdy. Ve ba'da an tammatil bay'ah. Qol verişip 12 nefer mümin musulman bolup bolýa ya Rasulullah bir haram işler inni biz etmers diýip Medine ogramokçy bolanlaryna heýwere bir gowgurdyňma galjatdan gulaňasyn. Peygamberimiz bile bilen bir sahabalarynyň birini iýberipdir. Evvelin sefir İslam. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün sefiri edip, özünün nemayendesi edip,
bar sen Medineliň arasynda musulmanlara namaz öwret, musulmanlara Qur'an öwret, musulmanlara ilm öwret, ilmi dini öwret dip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındaki cavan sahabati Hazreti Mus'ab radıyallahu anh, ey Mus'ab, 12 tane Medineli musulmanlar bilen seni oğramakçı bol Medine'ye gaşyň dipdir. Hudaýyň razyçylygy üçin, Rasulullah'ın hoşlugy üçin öz ýylgyny äpberip, häzir näme habar wadygy belli Medine'de. Barıp Mekke'den 400 kilometr fasilesi var. O şäher olagy den ha. 400 kilometr fasileden. O da Rasulullah'ın yaşap beren şäherini äpberip gitmeli. 35 yaşındaki cavan sahaba Hazreti Mus'ab radıyallahu anh. İnşallah işte biremecik Hazreti Mus'ab'dan gurrun hükmen edmeli olar. 12 nefer musulman molly Medine-i Munawwara'dan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındaki cavan sahaba Hazreti Mus'ab'ı da bile iyi veriyor. Bula 13 nefer 12 Medineli bir yerde Hazreti Mus'ab Mekke-i Mukarremeli Rasulullah canın ak sahabası bariyale Medine-i Munawwara'ga. Bu gurrun Medine-i Munawwara'da ýaýraýa. Her kim bilen ýanyna gelip üýşü berýär. Hazreti Mus'ab kimin öýünde bolýar? Ol 6 tane jawan oglanma, şoň biriniň öýünde bolýar. Kim? Hazreti Asad. Aham şoň öýünde boluberýär. Medinede bu gurrun şaw täze Muhammed Peýgamber diýen çykypdyr. Inni bir tohorla şo dine çagyrýar diýipdi gurrunle bolupdyr. Medine-i Munawwara'da 2 tane taifa va Ews Hazret geçen hafta geçti. Ondan möylük tiki kabileler varmış. 2 tane ovan adamsa kefinin kulağa siyen 2 adam 2 yaşlı 2 riş sefit näme diýipdir bizden habarsız bu 12 nefer bir mihmanny getiripdirle özleri bilen beýtdirip Medine'de şaw salywatyla eline or naýdalyp biri özüm bir oğrayın göreyim näme habar diýipdir. Aham bilen biri 2 yaşlyň biri şolara gaşyn oğra beripdir. Hazreti Mus'ab oturanmış Hazreti As'adyň öýünde. Aham aýdypdyr şigilýän owan ýaşullarynyň biri diýipdir. Medine'ň ýaşullarynyň biri. Bolýar diýipdir. Gelip bir kefime gulak assa bolýar şo diýipdir. Hazreti Mus'ab şey diýipdir. Aňyrdan gelip eline naýdasy bilen näme siz gurrun tapypbaňyz diýipdir. Öten ata-babalarymyzda diýip täze din döredip baňyz näme gurrunle bula diýipdir. Hazreti Mus'ab 35 ýaşyndaky Rasulullah janyň sahabasy Peýgamberimiziň edebi bilen edeplenen, Peýgamberiň ahlagy bilen ahlaklanan olay diýipdir. Awa tajlis fa tasma' bir oturjakmy men bir neçe kepler aýdyn kulak asjakmy diýipdir. Eger halasaň kabul edersiň, halamasaň yokuş görseňde şu yokuş görýän ýeriň aýt bolýar bizde kabul diýipdir. Ýeresin yokuş görjek bolsaň aýdaga men gurrun maşlaýyn diýipdir. Oham olay diýipdir. Boljak diýipdir. Ensafly kef aýtdyň diýipdir. Hani gurrun bolsa aýt göreýin diýipdir Medine'ň ýaşulsynyň biri. Onna ol İslamdan, Peýgamberimizden bireme gurrun berip, oham Allah Taala'n kelamyny Qur'an-ı Kerim'den okuyupdyr. Okuyup berip bir ýerde durupdyr. Edil Peýgamberimiziň dine çagyrşy. Medine'de gurrun haşy. Mus'ab diýen sahaba Medine'ň ýaşulsy bilen gurrun edýärdi. Fa wallahi la arafna fi wajhihi al-islam qabla an yetekellama fi ishraqihi wa tahallulihi. Yanqı qaharda bolup duran ýaşuly ýüzüňizi owdallany beripdir, ýalfylla beripdir. Sahabalar näme diýär şoň ýanynakileri? Häzir iman kelimesini aýtmaka ýüzüňizi nurly boluberdi, aňdyk musulman boljagyny diýär. İmanyň nury haşy. Ey musulman dogalla, ey mümin musulman dogalla. Ey nuri imanna ýaşaýan dostlar. فوالله لعرفنا الإسلام في وجهه قبل أن يتكلم في إشراقه وتحلله. Yüzüňizi ýalfyllap awdallany berdi diýipdir. Häzir keplemäke, häzir musulman bolmaka ýanky ýaşulyň. Oham kepläpdir ýaşuly. Ey nagat okuýan zadyň ýokumly diýipdir.
Nagat qawzatby diýipdir. Men giýirjekmi dine diýipdir. Eline naýda alyp gaharda bolup gelýän adamy gör. Allah'ın kelamını eşitenne erip insafa gelişini gör. Ha bir imanı dine girecek bolsaň näme etmeli diýipdir. Onda Hazreti Mus'ab Rasulullah'ın sahabasy begenip onu bir dine girecek adam bir guslet üstünden şu wagt köýneginde nejasat bolsa arassala oham bir iki rekat şi tüýsletde namaz oky, iman kelimesini aýt, kelime-i şahadat, oham iki rekat namaz okymaly diýipdir. Şi tüýsli. Ol o ýaşula geňeşmäni derrew imana girip üstünden suwa gydyp iki rekat namaz okyp mümin musulman häzir gaýry mustaqim sahaba bolup durýan qiýaşy. Oham aýdypdyr: "Ey Rasulullah'ın sahabasy Musab diýipdir. Menden daýawrak ýyzymde biri galdy diýipdir. O dagy musulman bolsa Medineň köpsi musulman boljak diýipdir. Men ona da bir habar bereýin diýipdir. Oham musulman bola kana ýyzyna gaýtdy. Ol ýaşulla gözleşip otýa. O kim? Hazreti Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anh. Häzir musulman bolanak ýöne. O gözleşip otýy beýle. Öwürlik gelýäkä oham bila aýdypdyrlar. Aymyň gelişi öňkü gitişinden ýüzüňde fark etdi diýipdirler. Odal gidenni bir forum bolup gitdi, gelenni fark etdi men ýüzüňde diýipdirler. Nuri iman öwünden ýyzynden, sagyndan, solundan, üstünden, astyndan, ýani ýalpylak gelýän bu şey. Nuri iman bilen öwürlik gelýär. Odal kalby garaňkylykda di. Inni Allah Taala'nın kelamy, Hudaýa iman, Hudaýyň hükmüne geçeginde ýaşamak, Rasulullah'ın muhabbetine ýaşamak oň wüjudyna girdi. Kafirler aýdypdyrlar, men gitişi bilen gelişi fark etýär diýipdirler. Oham gelip bir ýaşulyň ýanyna gelip aýdypdyr. Ay mene bardım diýipdir. Fa wallah ma ra'aytu bihima ba'san, bir zererli zada görüň meren ha gola diýipdir. Senne bir barda gör diýipdir. Hazreti Sa'd ibn Mu'adh häzir musulman bolmaqa biden naýdasyny alyp edil şoň qiyal menne bir bark göreýin diýip gahar bilen ugrapdyr. Bary beripdir. Am Hazreti Mus'ab'yň ýanyna baranda nätdirip baňyz näme urryň diýende oturjakmy kulak asjakmy diýipdir. Hala sana kabul et diýipdir. Halamasaň da ýokuş görýäň de ýokuş görýän ýeriň aýt, men açyklap aýdaýyn diýipdir. Nämesin ýokuş görýänsiň diýipdir. On bir ikilenci gelen ýaşulyda insafly urryň aýtdyň diýipdir. Hän näme urryň bolsa aýt göreýin diýipdir. Oham maňa da dini İslamy düşündirip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden gurrun berip Kur'an-ı Kerim okypdyr. Fa wallahi la arafna fi wajhihi al-islam fi ishraqihi ve tahalllulihi qabla an yetekellem. Wallahi şun ýüzünde musulmançylyk nuruny gördük. Men de häzir musulman bolmaqa edilýän qiyanak bir de ýüzüňi ýalfallap başlapdyr. Ey bir dine girecek bolsaň diýipdir, näme etmeli diýipdir bir de. Inni Medine'de abi, Resulullah can Mekke'de beýli sahabasy Musab Medine'ň adamlaryny musulman edýärdi. Hudaý taň tawfigy bilen. Bilada aýdypdyrlar, bir üstünden şu wagt guslet, egin maşyň arassala, iman kelimesini aýt, şi tüýsli iki rekat namaz okydy. Bir Medine'de olqan ýaşullaryň biri kifi kulak asylýan Hazreti Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anh bir de iman kelimesini aýdyp iki rekat namaz okyp bir de musulman bolupdyr. Emme Sa'dyň eden işini gözleýindi. Bir ýaşuly öýde jowan ýöne kifi kulak asylýan ýaşuly. Şonu ýaşullydyk hökmen ol 90 ýaş bolmak gerekkä de 20-30 ýaşda da bolsaň daýaw bolup halkyň alkyşyny alyp halk düşün kefini kulak asýan bolsa maňa adyna ýaşully diýilýär. Ýöne ýaşyň olaqan bolup duranyň oň men ýaşullyk bolmaz. Hulasa Sa'dda musulman bolupdyr ikilenji ýaşulla. Inni Sa'd musulman bolup öz owasyna bardyr, taýfasy üýşüp oturan. Einstein görsen aýt, men imany giren sahabalaryň mertdigini görsen aýt. Öz owasyna baryp aýdypdyr biladi üýşüp oturan meşdikler. Ya bani Abdul Ashhal, keyfe ta'lamuna emri fikum? Ey men taýfadaş owadaşlam diýipdir Sa'd. Siz meni nähili adam tanyýaňyz diýipdir. Ola aýdypdyrlar,
sen bizim akıllymyz, sen bizim düşünlüğimiz, biz sen buyruğunda hemişe bolup bäs, indemeýlekde biz boljak diýipdirler. Onda Hazreti Sa'd aýdypdyr. Fa inna kalama rijalikum ve nisaikum alayya haram hatta tu'minu billahi ta'ala wahdahu ve tu'minu bi rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ey ovamın adamsa diýipdir. Yüze galyp biljek däl diýipdir. Rudar baýsym ýok diýipdir. Inni demeýlek men menen siziň aramyz üzük kepleşmeýän men menen diýipdir. Tainke Hudaýa we Hudaýyň peýgamberyna iman getirmeseňiz, iman kelimesini aýtmasaňyz, mümin musulman bolmasaňyz, şol Mekkedäki Muhammed peýgamberi sallallahu aleyhi we sellem hak peýgamber bilmeseňiz, aramyz üzük hoş Allah ýaryňyz diýipdir. Owasyna baryp, gönje baryp şeýle imana çagyrypdyr. Fema amsa fihim rajulun wala imra'atun illa musliman we muslimah. Şoň taýfasy gün ýaşaýança hemmesi musulman bolupdyr. Şoň taýfasy gün ýaşaýança akşam bolupdyr, şu taýfasynyň hele erkek şodurşy la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip Medineň bir bölegi şodurşy imana giripdir. Asanca Rasulullah janyň bereketine, Hudaý Taala'nın tawfigy bilen bir taýfaň da şodurşy musulman bolupdyr. Aham Hazreti Mus'ab o da häzirde As'ad'ın öýünde Medineler adamlary musulmana, imana we islama çagyryp duran. Be her hal din ýaýrap musulman bolup Medine-i Münewwerede hayat ýaşaýalygymyl. Her hayatda onuň mäş öýü bolup, giň-giňden. Her hayatda bir heleýä bir erkek musulman badiýede, Medineň her ýerine barsaň bir musulman tapylýar diýende. Medine-i Münewwerede bir hayat galmandyr, içinde musulman ýok bolsun. Hatta lam tabqa darun illa wa fiha rijalun ve nisa'u muslimun. Her hayatda bir heleýä erkek musulman tapylýardyr. Bir azajyk Yahudileň bir bölegi alypdyr, başgalarynyň içinde musulman kän bolupdyr. Ýene ol 6 nefer musulman bolup, soňramda 10 nefer bolup, Hazreti Mus'ab'y alyp Medineň köpsini musulman etip borturýardylar. Inni inşallah bir 4 tane bir olaqan ders var. Her gaýsyny gysgaçyk edip üstünden geçerin. Şon mundan soňra bir uzakrak Medineliň kän adam bolup Rasulullah janyň huzuryna geljekler. Onu inşallah kamilrak suratyny hatmatyna da ýetirerçigiýje. Awwal ders almalyda, ey jawan dostlar, ey sawatly dostlar. Kafirliň bir gürrüňi barda, bir oğlanyň bir allanmaly kefi däl ha. Oğlan allanjak däl näme? Ay Muhammed diýerlere şu mahalla kafirliň gürrüňi. Muhammed diýerleri sallallahu aleyhi we sellem ey bir adammışdyk, owasy garypmışdyk. Am şow edip, haw edip, şu peýgamber baýyjak bolup, milletiň üçür zekatyny aljak bolup, bir çykan peýgamber da diýip, şu mahalla jediden kitaplaryna baý görürüňşi. Ahammany taryhdan hiç zatdan habar ýok adam, şeýle de bolsa bolamaly diýjekde. Hani o owasynyň adamsy 10 ýyl bäri Mekkede imana çagyrypdy, 70-80 nefer musulman bolupdyr. Hem Medineň adamsy Rasulullahyň owadaşlarymy? Görnüp duran yalan, görnüp duran bir hokda görürüňler. Azajyk taryhdan habaryň bolsa yalanlygy görnüp öti. Şijirek bir oglan görürüňleri bilen musulmanlar alajak bolup bäli. Ay diýen görürüňlerini öýden, ay Muhammed diýerler bir arapmışdyk, başga araplarda garypmışdyk. Owa garalar üç şakana şol peýgamber diýip baýyjak bolup eden işleri de diýip. Owa garasy hiç gaýdy iman ýetiren hakky. Men owa garasy Mekkeden gowjak bolup bäliki. Nähiliş kef aýdamalyham? Ne ýüzülen utanmalyş kef aýdmaly? Hem taryh ilmi. Özü bir biýawreçil kepkiş kef aýtmak. Be her hal habardar bolmaly, ýöne bir kef aýdlany bilen şeýle bolsa bolamal ha diýamal däl. İkinci ders almalyda adamy Hazreti Mus'ab'ın görürüňi. Ey jawan dost, ikimiziň görürüňimiz. Hazreti Mus'ab peýgamberimiz ol 10 nefer bilen Medine'yi berdi. Näçe ýaşynda? 35 ýaşynda.
Kim şu Mus'ab? Mus'ab diyen sahaba Mekke-i Mükerremen en pullu adamın oğlumıştı. Kana Mus'ab en'ame ehli Mekke ve ecvedu şubbaniha hulleten ve behaen ve gadaan. En eğinmaşı qovu hoş deyip, en qovu iyi biçen, en hoş geçiriyen Mekke'de evvelki harfi evvel vuruyan cavan oğlanmıştı. Mus'ab Müslüman olanda. 24-25 yaşında kalan Müslüman olupdur. Mekke-i Mükerreme'de en hoş deyip, en pullu oğlanmıştı. Lep ödüne yetişen, iyi biçikine yetişen oğlanmıştı. Müslüman olanın en atası horlap, ovu ilunu horlap, imäge çörüğünü tapman horluk bilen Habeşa göçüp giden sahaba. Soňram ýene-de Mekke'ye gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir wagt görüpdir şu Mus'aby bir yırtıcık içmek bilen geyip duran, yırtıcık içmek. Am Peygamberimizin mübarek gözünden ýaş akyp Mus'ab Mekke'nin en pullu oğlany aham aýdypdyr. Ey sahabalarım diýipdir. Şu Mus'aby görýäňizmi diýipdir. Mekke'nin en hoş diýip, en hoş geçirýän oğlanydy, jawan oğlanydy diýipdir. Emma Hudaýyň mehabbeti, Resulullah'ın mehabbeti bilen şuun kuguna düşüp, en atasına mal mülk bermedile, ay bolýa malym mülküm bolmasym, Allah'ım arkam bolsa bolýa, Resulullah'ın mehabbeti bolsa bolýa diýip ene yırtıcık içmek bilen gezip diýipdir. Şu Mus'ab şu. On beraberine görün, Resulullah can onu sefir edip Medine'ye verip, Medine'nin köpsünün Müslüman olmağına sebep bolupdur. Aya yok, men şol haram da bolsa men şol tipim gowdy, men gow ýaşaýşym gow diýip dagy kafirin öýünde ýaşam bolsa, aya şu dereceler görerdimi? Aya şu izzetler görerdimi? Haýsy bir serbulendi, haýsy bir baş ýokarlyk. Oham ahirinde da Uhud urşunda şehit bolýar Hazreti Mus'ab. Aham Peygamberimiz de gelip aýdýarlar, ya Resulallah, ol en pullu hoş diýip Mus'ab ba, gursagyna naýda degip şehit bolupdyr Uhud urşunda. Onna Peygamberimiz aýdýar, şoň öz parçasy bilen özüne kefellägen öz eginmaşy bilen. Onna ola aýdypdyrlar, ya Resulallah, on hiç zat maly mülki ýok, birji qysgyjyk içmejigi köýnejigi var. Onu kellesine çekemedi, ayağı boş haliye, ayağına çekemedi, kellesine yetenek näme diýili diýipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Za'uhu mimma yali ra'sihi waj'alu ala rijlihi şey'en minel izkhir." Onu ey sahabalarım diýipdir. Peygamberimizin mübarek köýünden ýaş akyp, "Ah ummun ol bol nygmatda pullu oglan ahir edip şehit bolup dünýeden geçişini görüň" diýipdir. On köýnejigini kellesine çekin, mübarek ayağına bir ifilci izkhir diýen otba, şol ayağını oklakana jaýlagan diýipdir. Oham şolong başlarının üstülerine var, şehitliğin üstüne var, Peygamberimiz aýdypdyr. İnne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeşhedü ennekum şuhedâ'u indallahi Teala yevmel kıyame. Ey şehit bolan sahabalarım diýipdir. Ey şehit bolan sahabalarım diýipdir. Şol ölüde bolsa eşdiýän bolansaň Resulullah şolong ýanyna bar kıygyryp aýdypdyr. Ey şehit bolan sahabalarım diýipdir. Resulullah kıyamet gün şayet boljakdyr. Hudaýa Hudawanda, şola sen ýolunda janlaryny berdiler. Sen ýolunda kanlar döküldi diýip, men Resulullah şayet boljakdyr inşallah diýip, inne akitdan jaýlagan diýipdir. Şo Mus'ab şo. 40 ýaşynda şehit bolup, Medine'nin köplerçe adamlarynyň kafirlikden çykaryp imana girmegine sebep bolan Mus'ab şo. Emma üçüncü ders almaly adamyz din gaýgysynda bolmak. Kysgaçyk geçeýin. İki neferi özden Müslüman bolluk diýip ýatmandyrlar. O 6 nefer Müslüman bolluk diýip ýatmandyrlar. Din gaýgysynda bolmaly. Peygamberimiz in kän dugasy nämiş? In ömrüni kän duga eden zady şu duga. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar. Resulullah'ın in ömrüni kän duga edenşi. Hudaýa Hudawanda, maňa şu dünýede gowyny ber, gözden. Dünýede de gowyny dilawat ýa. Hudaýa maňa şu dünýede de gowyny ber, ahiretde de gowyny ber. Ine Resulullah'ın dugasy. Emma ýene bir dugasy barmyşdyk. Biziň gurrunymyzda gerek gurrun. O da näme?
Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Hudaya bizim musibetimiz dinimize düşmesin diyenmiştik. Yoksa dua diyenmiştik Hudaya bizim dünyamızda da qawluq ber, bizim ahiretimizde de qawluq ber diyenmiştik. Emma ay diyenmiştik Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Şimal bizim birimiz atamız, dədimiz dünyadan geçti, o bir musibet yetişti. Oğlumuz dünyadan geçti, bir musibet yetişti. Ayal, heley, oğlan, uşaq, mal, mülk, bir zat qiyinçılıkla yetişti, bana musibet diyeler. Emma Hudavanda, dinimizde kemçilik yetişmesin. Oğlan, uşaq, ilgun, enata bilara dünyadan gider, dünya bir imtihan jaydır. Emma Hudaya, dinimizde kemçilik yetişmesin deyip, Hudaydan dileyenmiş da. Ömrümüzde bir gedek diledik mi? Hudaya bizim musibetimiz dinimize düşmesin deyip, ömrümüzde bir gedek. Bir dua kabul olayan vaxtlarda, namazlardan sonralarda, Kadir gecelerde, Ramazan ayın gecelerinde, ya bir şugullerde. Hudaya dinimize bir nuksan gelmesin, dinimize bir qiyinçılıklı gelmesin deyip, bir gedek ömrümüzde canımız bilen başardık, ya ağlap ya ağlanışık bolup bir yalvardık mı Huday Teala'dan? Ey cavan dostlar, ey imanlı dostlar. Medine'nin köpsün musulmanıdan 35 yaşındaki Musab, 25 yaşındaki Dövrevindeki Esad, 6-7 tane cavan oğlanın eden işi. Bir ne mani gözleşmedi? Dilimizi, kepleyen dilimizi Allah bize nığmat etip beriptir. Şıqis qıcıp kurrun. Dilimizi kafirin dili yal edip haram kepleyenimizden bir Hudayın hakim digini, Hudayın bir hak üstümüzden gözlep duran padşah digini, Hudayın halık digini bilip Hudaylık keplep, Müslümanın dili keplemek lazım değil mi bize? Kulağımızı Müslümanın kulağı deyin, qawiyini eşteyin, haram eşitmeyin. Gözümüzü Müslümanın gözü edeyin, Hudayın icade veren dadını gözleyin. Hudayın icade vermedik, kafirin gözü yalıdıp haram gözlemeyin. Ağzımızı halal lokma geçer yalı deyin. Kafirin ağzı yanık haram geçen iş edemeyin. El ayağımız tamam azamız şeyle. Kafirin bedeni bilen Müslümanın bedeni fark etmelidir. Kafirin dili bilen Müslümanın dili fark etmelidir. Kafirin göz kulağı bilen Müslümanın göz kulağı fark etmelidir. Nuru iman marahim bizim içimizde. Şun adına diýeli din gaýgysy bolmak. Özümizden çürem. Din gaýgysına diýeli. Ahyrky dersi qysgaça edip bir kidagadaýdan oham gurrun öz içine gireli. Ol saat owasyna barp näme diýdi? Ey owamyň adamsy, Müslüman bolsaňyz da bolun, bolmasaňyz indemeýlek aramyz üzüllü diýipdir. Müslüman bolsaňyz da bolun diýipdir. Bolmasaňyz indemeýlek aramyz üzjek diýipdir. Näme deyip? Bir kanun keppa dinimizde. Onun mının gowunu görjek bolup, Hudaýyň qaharyny getirmek aňyrda bir samsyklyktır. Onun mının gowunu görmek gowzat. Emma Hudaýyň qaharyny getirdip, nähili onun mının gowunu görmäni özümize ejade bermeli. Nähili ejade bermeli özümize? Ya bir qyzy oglan, ya bir erkek oglan, ya oğul gyzymyz, ya öz enanamyz, ya öz ärini güldürjek bolup, haram ýollan şonu güldürjek bolmaly. Haram ýollydigi Hudaýyň qaharyny getirdip güldürjek bolmaly. Ondan çirim il günümüz gözläp görün, tamam il günümüziň derdi näme? Öýde agdy birlik ýok, öýde mehabbet ýok, öýde bereket ýok, öýde mehabbet boljakmy? Öýde ferişte bolmandan soňra, öýde bereket boljakmy? Öýde ferişte bolmandan soňra. Galpda Hudaýyň razyçylygy ýada düşenak. Hudaý menden hoş bolsun men şu zindigimde nip ýada düşenak. Ondan çirim öýde bereket de ýok, tamam agdalalykda. Tamam bir bereketçilik, tamam cübimizde, malımızda, mülkümüzde bereket ýok da. Näme diýip? Hanabada erhili bir-birini güldürjek, welewinki haram ýol bilen bolsa da. Ya namzede dipdir, nikah da ýok, bir-birini güldürjekden. Toy bolýança, häzir nikah da ýok. Hudaýyň ejade bermedik ýerinden hawa hoş geçirip bolar. Ondan çürem Hudaý da aralaryndan bereketi aýrýa. 5 ýyl, 10 ýyl, 1 ýyl, 2 ay
Kän wagt ya az wagt gowalşýaly. Ýene de aňyrda 1 ýyl, 1 ay oňuşmany ömrü tünçe wurşyk gibi ya ara açylýa. Nämeden çürem? Hudaýyň hoşlugy ýok arada. Özü musulman, ýöne Hudaýyň hoşlugy ýady düşenek. Biri-birini güldürjek, Hudaý haram etsesin diýip. Oham Hudaýdan hoşluk tamamydy bolmaly. Hudaýdan bereket tamamydy bolmaly. Hudaýdan rahmat tamamydy bolmaly. Hiç boljak zat däldir. Hiç bolmayan zatdır. Hudaý Taala hökmün kesipdir. Halalynyň içinde bereket bardyr, haramyň içinde dargamak bardyr diýipdir. Şular bir akıl dogry görüň. Inne ýanky sahaban, ýanky Sa'd wezen owasna barway diýipdir. Ey owamyň adamsy, musulman bolsaňyz da men size dogon diýipdir. İmana girmeseňiz hoş diýipdir. Açık kep. Utanması yok ki Rabbim Allah deyip keplemen hayatı yok ki haram işi diyen adam utanmanı şol nahak vadı, batıl vadı, haram vadı orta çıkarıp köküdü öti inni Rabbim Allah demeyin hayatı ollu mende. Ey mümin musulman doğallı, ey cavan dost, ey imanlı cavan dost, imanına dayan, Rabbine dayan. Allah'a dayan, mana dayanma, zarar çekersin. Mana meňdeş insana dayanma, zarar çekersin. Hit bolup dünýeden geçersin. Nämesine dayanmaly bir ejil insanyň? Onu muny güldürjek bolsak, Hudaýyň nahoş ýerinden, onu muny güldürjek bolsak, hit bolup dünýeden geçip gidersin. Emma Hudaýy hoş edeýin diýip geçsek, serbulent bolup dünýeden geçer. Tamam bereketiň içinde, tamam rahmatyň içinde Resulullah janyň hak ýygyny gezip birin ummaty bolup geçer. Geleyliňinde Peygamberimiziň gene mübarek ýaşaýyşynyň gurrungyna. 15 dagyga gaýgysyz wagtymyz bar häzir. Medine-i Munawwarada köpsü musulman boldy. Köpsü diýenim her haýatda bir musulman tapylypdy. 2 ýyl bolupdyr. Peygamberimiziň ýaşy 53-nji ýaş. Häzirde Mekke'de ha. Peygamberimiziň mübarek ýaşy 53-nji ýaş, häzirde Mekke'de. Medine-i Munawwaradan 500 nefer dagy haja gaýdypdyr. Olar kafirlaryň da hajysy bar da, içinde 70 nefer musulman. Ýolly gurrun edipdirli bir 70 nefer kafirlerden ogryňça. Gurrun edilen zady öreňinde. Hatta meta natruk Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutratu fi jibali Mekke'l mukarrama ve yukhaf. Ey musulmanlar diýipdirler. Häzir Rasulullah'ny ören atlaha. Biz Hasan çeli Rasulullah'ny Mekke'de dağlaryň arasyna goýaýly, kafirlaryň arasyna alqaýdyň Medine diýipdirler. Dağlaryň arasyna gorkudylyp gezip ber Rasulullah'ny näme diýip biz beýdiýin? Daýa bolyň alqaýdyň diýipdir. 70 nefer ýollaşyny görüň etipdirler. Gelip Mekke'ye mukarremaga yetipdirler. 10 kişi ozal Resulullah bilen beýet eden, inni 73 erkek adam, 2 däne de zenana. Hazreti Nasibe, Hazreti Asma, 2 zenana dowam etdik içinde. Hazreti Nasibe ve Hazreti Asma. 2 zenana 73 erkek adam. Bula ogrinçadan Resulullah habary berdi, heýer ogrinça gymyllamaly. Qurbanlygyň ahyrky günlerini giýjän ýaryna daş atylýan ýerde wädeleşipdirler. Ola da barmaly, Peygamberimiz de barmaly. Göreýliň şu 70 neferiň içindäki adamyň özü bir aýdan gurrungy bar, şondan men aýtyp bereýin. Ka'b ibn Malik şu 70 neferiň biri. Aýdýa, haja çykdyk, daş atylýan ýerde Qurbanlygyň ahyrky günlerini daş atylýan ýerde Peygamberimize ogrinça wädeleşdik. Giýjän 3den biri geçenni hemmekşi ýatyka şotak barmaly boldyk diýe. Aham bir yeke 3 nefer, yeke 3 nefer ogrinça hiç kime belletmäni şol daş atylýan ýerdir oýun içine bardyk. Hatta ijtama'na fi'ş-şa'b ve nahnu 73 rajulan ve imra'atan fajtama'na fi'ş-şa'b nantazir Rasulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. 70 nefer bolup durduk. Gözleşip dur Resulullah Hasan geler diýip. Bir imana girip beýet etjek diýip, hemmemiz bir gol berjek diýip gözleşip durduk diýipdir.
hatta ja'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ahu al-Abbas. Oham gijan yar birime gözleşimizden sonra Peygamberimiz yalfallap aňyrdan geldi, ýanyna Abbas wady diye. Oham geldik, kök gurulluk etdik, ýaxşy jaýlaşdyk. Bizde 73 nefer daha var. 2 däne de ana Peygamberimiz de gelip oturdy. Indi deslap kim keplemeli? Rasulullah'ın ağası Abbas kepläpdir. Ya maşaral Hazraç, ey Medine'den gelen tayfa diýipdir. Bilýäňizmi diýipdir şu Muhammed biziň garnaşymyz diýipdir. Gaw gulagasyn sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu da biz ovamızın kafirlerinden öldürmesille, degmesille diýip başardygymyzdan saklap bäs diýipdir. Öldürdüğümüz akdem, degdiremiz akdem başardygymyzdan diýipdir. Onna da şu Muhammed size heves ediýär, sizi gowwarýar, Medine'ge gitmäni heves ediýär diýipdir. Yani inni bir kömekçi tapyldy diýip şijirekräk bolup otyr. Oham aýdypdyr. Fe in kuntum tarawna annakum wafuna lahu. Ey Medine'den gelelle diýipdir. Eger şu mahal wädeleşipde bir Muhammed'i alkytjak bolsaňyz sallallahu aleyhi ve sellem. Wädäňde de gaýym durup biljek bolsaňyz, gow saklar diýseňiz, gaýym durur diýseňiz de gowdan. Emma ve in kuntum tarawna annakum musallimuh ve khadiluhu ba'da al-khuruj famin al-an. Emma size barandan soňra aýyoman bir saklap biljekkä diýip äpber goýjak bolsaňyz, şu mahallan äkitmäň diýipdir. Onda şu mahallan diýipdir, pikiriňiz çekiňa diýipdir. Siz alem jahanyň Muhammed Peygamber alkytjak bolýaňy diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Awwalky keplen Abbas bolup şey gurrunlar aýtypdyr. Hesabyňyz çekiň diýipdir, pikiriňiz ediň diýipdir. Soňran beýlek ay ýoga biz başarmadyk diýip äpber goýjak bolsaňyz, onu şu mahallan goýuň diýipdir. Oham olar aýdypdyrlar, sen gurrun eşitdik, tekellem ya Rasulallah, sen keplesene diýdik diýipdir. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kelamından Kur'an-ı Kerim okuyupdur. İslam dininden Allah'ın buyruğundan düşündürüpdür. Oham aýdypdyr, sahabalar yankı 70 nefer. فَخُذْ لِنَفْسِكَ وَلِرَبِّكَ مَا أَحْبَبَتَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ Ey barakallah. Ol 70 nefer aýdypdyr, ey Resulullah, näme bize yüklejek bolsaň, Hudaýyň hoşlugy üçin, öz hoşlugyňdan çürim, näme yüklejek bolsaň yükläde baş üstüne biz dus mert bolup diýipdirler. Medine'den gelen 70 nefer, owaň adam sıkawlapdy, owaň adam sıkawjak bolupdy. Ya Resulallah, näme buyrugyň bolsa okla üstümde biz gaýym dus diýipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 zady boynuňyza oklaýan diýipdir. Alas-sam'i wat-ta'a, fin-nashati wal-kasal, fin-nashati wal-kasal, fin-nashati wal-kasal. Deslap qysy. Hudaýyň diýenine dikkezmeli, hem daýaw wagtyňyzda we hem ýalta wagtyňyzda. Ay bu mahal hawam ýok, hawsalam ýok diýip oturmaly däl hiç wagtda diýipdir. Tä janyňyzy waçaly. Fin-nashati wal-kasal. Ay bu mahal kan hawsalam ýok men bizatlary diýip ömrüňizi bir gezek işliş etmeliler diýipdir. Baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. Ýaltanyp bir hawsala wagtymyz görmersiň diýipdirler. Janu dil bilen arkaňdyr diýipdirler. 1. İkincisi, alan-nafaqati fil-usri wal-yusr. Bir wagt mal harç etmeli bolsa dinden çürim. Hala puluňyz bar bolsun, hala ýok bolsun. Hala garyp wagtyňyz, hala pully wagtyňyz. Her ýagdaýda bolsa dine gerek wagtynda janyňyz, malyňyz ortaga oklamaly diýipdirler. Näçe malyňyzda bolsa, baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. Öýümizde bir zatdagy bar bolsa, senden we dinden derigatner saklamars diýipdirler. 2 boldy. Üçüncisi, gowluk bilen büýürüp haramdan birimiz gaýtaryp gezmeli. Emr ma'ruf, nehy munkar etmeli. Baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. 4-nji, ala an taqumu fillah la ta'khudhukum fillahi lawmata la'im. Diniň üstüne, aýak üstüne gaýym duraňyzdan soňra ay gellejem bey diýdi maňa, ay daýdan bey diýdi, ay ejeken bey diýe, ay aýallygynyň bey diýe, ay agam bey diýe, ay daýym men masharet diýe, ay palany maňa bey diýe, meni utanýan diýipde özüňiz kenara çekmeli soňram diýipdir.
Yüze galypdy. Maňa bir zat beýdiýe diýip Hudaýyň dininden kenara sawulmaly lälipdir. Baş üstüne ya Resulallah, onuň munyň kefi diýip dagy dinden gaýry durmaz diýipdirler. Ahyrkysy ala an tansuruni qulagasyn bäşlenjini. Men baramyzdan soňra maňa kömekçi bolmaly Medine baramdan soňra. Wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul jannah. Bäşlenjisi. Men Medine baramdan soňra ogul gyýdyňyzy, zenanalaňyzy, nähilli saklaýaňyz bir düşmanyň baraberine şonuň ýaly meni saklarsaňyzmy diýipdirler. Saklar baş üstüne ya Resulallah. Peygamberimiz aytdyr. Şoňa gaýym dursaňyz men zamyn Hudaý size cenneti berjek diýipdir. Oham içinde Bura diýen sahaba kepläpdir 70 neferiň biri. فأخذ البراء بيد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وقال والذي بعث بالحق نبيا لنمنعن مما نمنع أزرنا فبايعنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazreti Bura Rasulullah canın elinden tutupdur. Ya Resulallah, namusymyz saklaýşymyz ýaly seni saklar diýipdir. Mimma namna'u bihi uzurana. Namusymyz saklaýan ýerimizi seni saklar diýipdir. Sen kafira täbil bermez diýipdir. Hudaýyň düşmanyny täbil bermez diýipdirler. Şizri gurrun edipdi o qala Medineli bir sahaba musulmanlaryň biri gurrun kesakany bir kef aýdypdyr. Oý gulagasyn. فاعترض أبو الهيثم 70'in biri gurrun kesakany bir kef aýdypdyr. Ya Resulallah, inne beynana ve beyner rijali hibalan ve inna qati'uha fahal asayta in nahnu fa'alna zalik thumma azharaka Allahu ta'ala an tarji'a ila qawmik ve tad'una. Ya Resulallah, mundan Medinaga barsaň, bizim aramızda bolsaň, dinni aziz bolsa, dinni üstün bolsa, tamam kafirlerde basylsa, Medineden bizi äp beripdi, owam diýipdi, Mekke'ye gaýtjakmy, bizim ýanymyzda da bolarsyň, şo taýda soňram da diýipdirler. Bilen gaýratlaryny, bilen mertliğini, bilen pikir edip duran himmetini görsene ey can dostlar. Ya Resulallah, seni ekdersem, saklarsam, ýöne din aziz bolandan soňram, inni hoş men owamy var ýani bize berip Mekke'ye gaýtjakmy, şo taýda bolarsyňmy bizim ýanymyzda diýipdir. Rasulullah janyň mübarek makbarasy ýerde şubahan, Medine-i Munawwarada. Ýoksa dünýä gelen ýeri Mekke'y. Gör Peygamberimiz näme jogap berýär. Ola aýtdy gaýdarsyňmy dinden soňram. Peygamberimiz fetebesseme Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz gül küstütüp keyif edip yüzü açılıp gülüpdir, mılgıyıptır, o ham aydıptır. Beliddem eddem vel hedem el hedem entum minni ve ana minkum uharibu men harabtum usalimu men salamtum. Ey Medine'deki Müslüman sahabalarım deyipdir. Sizin kanınız menin kanım, menin kanım sizin kanınız. Sizin namusyňyz men namusym, men namusym sizin namusyňyz. Siz kim menen oňuşsaňyz menne oňuşaryn. Siz kim menen jeňiňiz bolsa menne orta çykyp jeň ederin şo tarap bilen diýipdir. İkimiz bir diýipdir. Men jaýlanjak ýerimde sizin dadyňyz, men ganymda sizinki, emme siz menki. Biz hemmemiz bir bollygyny diýipdir. Men soňra Mekke'ye gaýtmaryn diýipdir. Men hemişelik Medine'ye giderin diýipdir. Öyle yüze galmany, mert bolup soňra kuwrunlaryny wezde, gönenelleri wezde. Aham yine de beyat etmeli olup 70 nefer hey gurrun bolýa häzir ol 5 zady peýgamberiň boýlaryna takdy. Ýeki diz ewetişip häzir el beren akla. Şeýtdir tuqala 2 nefer ýene turupdyr. Haýsy 2 nefer? Ol qadim 2 ýyl mundan ozal 6 nefer musulman bolmadymy? Şolaň içinden ýene 2 turupdyr. Berekellah. Yaxşı şol 70 neferiň boýunyna daqjak bolup bir kepläpdir. Ey Medineliler diýipdir. Hal tadruna ala ma tubayi'una hada ar-rajul? Şol adama näme diýip beýat etjek bolýaňyz bilýäňizmi diýipdir. Hey ora oqaw kef aýdypdyr gulagasyn. Bilýäsipdirler 70 nefer. Onu da ol 70 neferiň biri qadim 6 neferiň biridi ol aýdypdyr. Tubayi'unahu ala harbil ahmari wal aswad. Bilýäňizmi diýipdir, şu Rasulullah'ın owaňyza akideňizden soňra ýeriň ýüzünde tamam
Kızıl renkli, qara renkli, yerin yüzündeki adamlı hemmeti siz bilen ölüşecek kadiptir. Tamam insanla bana düşman olacak kadiptir. Yadınızda varmış zat diptir. Onu da bilyas diptirle. Ey Medineli diptir, özü Medineli haşa köplep duran. Ay bizim yaşullamız öllü, bizim malımız kemelli deyip, ol deslap Abbas'ın kefine mengde şamınkı. Bizim malımız kemelli, ay yaşullamız da kemelişti. Yoga bize gerek zat demiş. Sonram hep verecek borsak şu mahallan çıkayılın kenara deyiptir. Emme şu mahal çıksak, dünyamızda da hor olur, ahiretimizde da hor olur deyiptir. Emme mert bolup da dursak, ay malın da bir zadi olur. Oğlun şoň da bir zadi olur deyipti. Mert bolsak, dünya ahiretimize gönünür deyip, yankı olan aydıptır. Ohan manna aydıptırlar, kavm aydıptır. Yaşullamız hop şehit bolor deyiptir. Malımız gitse gitsin. Ya Resulullah gitti de bize ne emma deyiptir. Siz qaim dursanız önkü adam cennet bahsede deyiptir. Ol geçen hefte bir tofar tayfala dünyamızda peydası var mı deyip kafir olup geçtiler. Kafir olup geçtiler. Bala näme? Cennet bolsa walya diýdiler. Hudaýyň rahmaty düşen yeri. Bilýäli da bir dünyada wefa ýokdugyny. Ya Resulullah biz amada diýipdirler. Inni yeni beyet etjek bolanlaryny 70 neferiň içinde iň ýaş kiçiti jawan joglan kepläpdir. Muňaýdan kefini özde. Barakana Resulullah janyň elinden tutupdyr jawan joglan. Ey kavmim diýipdir. Ey Medine'den gelelle diýipdir. İnna lem nadrib ileyhi akbadal ibil illa ve nahnu na'lam innehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz barp 400 kilometre yerden gelmedik mi? Geldik fakat şu hak Resulluğuna imanımız bolup geldik deyipdir. Gelin beyet edeýin, kol bereýin deyipdirler. Oham ola aýdypdyrlar. Bol basmrak elinden tut, näme Resulullah boyuna dakjak bolsaň dak, biz de gelip iki kollaşyp bizi beyet etjek, kollaşjak sen menen deyipdirler. Aham evvelkisi 70 neferin içinde iň ýaş kiçisi, iň jawany, iň ýaş kiçisi Resulullah janyň ewinde oturup, dil mübarek elin biriniň eline geçirip, ayt ya Resulullah baş üstüne deyipdir. Peygamberimiz de yankı 5 saat boynuna dakıptır. Boyun allım deyipdir. Resulullah da sana cennet deyipdir. Turupdir. İdin oğlatın, qysgajak bir kuştaga da tamam bolýar. Faqumna ileyhi rajulan فأخذ علينا البيعة يعطينا بذلك الجنة رواه الإمام أحمد. 73 nefer iki Resulullah'ın evine oturup diz oturup şodatlar boynallık Resulullah da sana cennet oturdu. O da geldi 5 saat boynallık sana cennet turdu. Sana cennet turdu. 73'ümüz de Resulullah canı yadaman yaltanman iki boylarına dakıp turupdurlar. İnne ahir iki dene ana galıptır. Fekânet bey'atuhuma kavliyen ما صافح رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة أجنبية قط. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. آخر إكذنا أنا غالطر أولويل أن نقولش ملان Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz qiyizlerinden maşga, zenanlarından maşga hiç ecnebi hileye el uzatmandır. Şotada oturuverin, men aytýan kepleme aýdagaň diýip boýlaryny dakıpdyr. Yo men ýüregim pek, bizim musulmanlar da, palanlar da diýip, men bir peygamber diýip, onu da elini uzatmandyr da. Özüňiz dersiňiz alagaň näme almaly bolsa. Onu da elini uzatmandyr. Şotada oturan ýeriňden men aýtýan ýerim aýdagaň diýip. Ol ikisi imana girip 73 nefer iki dedenana Medinelilerden musulman bolupdyrlar. İnşallah qalan ýyl kurrunlaryny pek Allah kokladığından inni keyfte hyzmatyňyza ýetirär inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat etsin, watanymyzy emniyet etsin, agdy birlik iman awryda saklasyn. Bir alhamdu çykul huwallah, Sure Falaq Nas goşup okuýaýlyň, ötelleň ruhuna bahş edersin inşallah. Bir neçe hatmy Qur'an-ı Kerimle tehlille we yüzü şanaqun ilahi amin. İlahi amin bir çağa çykdy gatym merid Hudaýa asan etsin inşallah.
başga da meriyde golla, içeride daşarda kulak asalla. Parahatçılık, vatanymyz emniyet bolup, iman awry, hücrelerimiz, mescitlerimiz ýörüp dursun. İlahi amin. Dinimiz, dünyamyz awatlykda ýaşaýyljaňda. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Musafir hytmatda, gurbatda hemmelerine dua edip. Amin ya mucibed da'awat. Amin ya qadiyel hajat. Amin ya erhamer rahimin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'awat. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah, gayrat edin. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarmayın.